Iladın aglaby bölüginiň garyplykda ýaşaýan we ortaça aýlygyň uçar biletiniň bahatynyň ýartyna ýetmeýän ýurtda döwleti dolandyrýan maşgala üçin täze bir uçara büdjetden esli puluň sarp edilenligi jurnalistler toporunyň geçiren täze derňewinde aýdylýar. Türkmen News Gündor Media we guramaçylykly jinaýat hem korrupsiýa maglumatlary taslamatynyň bilelikdäki maglumatynda Türkmenistanyň prezidentiniň Kaşan flotundaky 5-nji uçaryň arkadagyň gyzy Ogulzahan Atabaýewanyň ýurdun syýasy sahnasyna çykan wagtyna gawat gelenligi bellenýär. Türkmenistan hova ýollarynyň ýaşyl we ak renkli IZA-006 belgili Boeing 737-700 kysymly uçar 2023-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Aşgabatdan Birleşen Ştatlary uğrapdyr. Bir ýyldan soň uçar aňryçak derejede özgörüp ýyzyna dolanypdyr. Öň 118 adamlyk ýolagçy uçar aýratyn otogly el halyly we altyn çaýlan bezegli hakyky köşke çalymdaş ulaga öwrüldi diýip Türkmen News neşrinde çap bolan bu maglumatda aýdyldy. Jurnalistler bu Boeing'in kaşan özgörüşlüklerini gözden geçirdiler. Ýurdy dolandyrýan maşgalanyň syýahatlarynyň alynan suratlary we ulagyň uçuş taryhyny gözden geçirdiler. Maglumaty görä bu uçur Türkmenistanyň raýat aviasiýa flotunyň bir bölegi bolup, öň Aşgabatdan ýolagçylar Istanbul we Minsk ýaly şäherlere gatnadýardy. Şeýle-de bolsa kaşan enjamlary we uçuş uğurlary onuň indi Berdimuhammedow maşgalası tarapyndan ulanylýan VIP flotuna 5-nji edilip goşulandygyny görkezýär. Derine uçaryň 2023-nji ýylda Türkmenistandan çykandan soň Birleşen Ştatlaryň Louisiana ştatynyň Chennault halkara howa menzilinde peýda bolandygyny ýüze çykardy. Bu ýerde adaty uçarlary monarxlar, döwlet baştutanlary we aşa baý hususy müşteriler üçin uçýan köşklere öwürmek bilen meşgullanýan ýöreýtileşdirilen Citadel Completions karhanaty ýerleşýär. Reklamada onuň iň köpüni gören müşterileriň şahsy islegi boýunça ýöreýte interiýer döredýänligi buýsan sülen yglan edilýär. Bu kampaniýanyň web sahypasyndaky resminama görä 2023-nji ýylda onuň Türkmenistan howa ýollary şirketi üçin hyzmat bermek baradaky ygtyýarnamasy täzelenipdir. 2024-nji ýylyň iýul aýynda bu kampaniýanyň Instagramda Türkmenistan howa ýollarynyň ak we ýaşyl renklerindäki Boeing 737 uçarynyň angarda täzelenýänligini görkezýän ýazgy çap edildi. Surata kampaniýanyň uçarlary özgertmek işine deňsiz taýsyz üns bilen çemeleşýänligi bellendi. Emma iň süýji jikmejiklikleri kampaniýanyň içerki dizayn menedjeri Conor Oliver Weissent aýan etdi diýip Türkmen News neşrinde çap bolan maglumaty bellenýär we onuň öz portfolio sahypasynda 3D suratlarynyň yerleşdirilenligi uçaryň içine şekillendirýän proýektiň döwlet baştutanynyň biznes uçary diýip adlandyrylanyny aýdylýar. Suratlaryň ikisi prezident standartlaryny häkimet nişanyny öz içine alýar. Uçaryň içerki böleginde diýwarlarda we çöklerde haly naqşlary, ýerde el halylary we Türkmenistanyň nişany bolan ahal tekatlarynyň heykelleri ýaly türkmen stilindäki bezegler bar. Weissent şeýle hem hammamdaky selfie suratyny yerleşdiripdir. Ýalpyldyk we altyn çaýlan enjamlar Oguzhanyň 8 burçly ýyldyzlary bilen bezelen aýna görnüşinden uçarda hakykatdanam meýilleşdirilen özgörüşlükler geçirilipdir diýip maglumatda bellenýär. Türkmen howa ýollary döwlet gullugynyň başlygy Döwran Saburow jurnalistleriň proýekt we onuň bakaty baradaky sowallaryna jogap bermendir. Citadel Completions kampaniýasy hem tesbir bermendir. Jurnalistleriň soraglary bilen dizaynere ýüz tutulan soň onuň saýtynda döwlet baştutanynyň biznes uçary taslamasy pozulupdyr. Maglumatda uçaryň bakatyna degişli käbir sanlar görkezilýär. Citadel Completions kampaniýasynyň uly vitse-prezidenti Neil Boyle 2023-nji ýylda Forbes jurnalyna beren maglumatynda geminiň aýratynlyklaryna we müşterileriň isleglerine baglylykda Dolly Lux taslamanyň $140 million töweregi bolup biljekdigini aýtdy. Ol şeýle uçary gurmagyň gaty kyndygyny aýdypdy. Şeýle gemileriň eýleri şahsy durmuşlaryny gizlin saklaýarlar. Olar hakda aýdylmagyna ýol berilmeýän köp zat bar diýipdi. Türkmen News Gündor Media we guramaçylykly jinaýat we korrupsiýa maglumatlary taslamasynyň bilelikdäki maglumatynda türkmen ýolbaşçylarynyň ozalky ýyllarda uçar satyn almak barada çykaran käbir kararlar agdalýar. 2008-nji ýylyň 18-nji fevralynda Gurbanguly Berdimuhammedow $55 million Boeing 737-700 kysymly uçary satyn almagy we kaşan özgörüşlükleri üçin Texasda ýerleşýän uçarlaryň içerki dizayny bilen meşgullanýan kampaniýa goşmaça $21 million tölemegi tasdiklayan karara gol çekipdir.
Şol karara göre çykdyjylaryň ikisi de döwlet eýçiligindäki Türkmen gaza degişli edilipdir. 2017-nji ýylyň dekabrynda Berdimuhammedow Boeing 737 kysymly ýene bir uçary bedemek üçin Texasda ýerleşýän başga bir kompaniýa umumy bahasy $32 milyon gowrak puly döwlet hasabyndan tölemegi tapşyrypdyr. 2022-nji ýylda Türkmenistan Howa ýollary Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen büdjet serişdelerini ulanyp, her birini $40 milyon iki sany Sikorsky S-92 kysymly dik uçaryny satyn alypdyr. Soň bolsa hersini abatlamak üçin ýene $26 milyon sarp edipdir. Şeýle-de maglumatda Türkmenistanda prezidentiň uçarlarynyň beýleki Merkezi Aziýa ýurtlaryna garanda da has uludygy bellenýär. Lebap vilayetinde ýyla düş mewsimining başlanmagy bilen orta mektepleriň erkek muallimleri giýje nowatyna çykmaga mejbur edilýärler. Muallimleriň ençemesi öz wezipe borçlarynyň üstüne bir kanun goşulýan bu nowatlar üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini aýdyp nägililik bildirýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 oktýabrda Sewitden maglumat berdi. Her ýyl bolşýaly şu ülkem erkek muallimler katýaşyklar bilen bir hatarda mektebiň ýyllygyny üpjün edýän mektebiň çägine ýerleşýän ýyladys galanlaryna gözegçilik etmek üçin nowata çykmaly edildi. Her gize bir muallim nowata durmaly edildi. İlkinji bolup men nowata düşdüm. Diýip Türkmenabad şäheriniň 2-nji orta mektebiniň beden terbiýe muallimi anonimlik şertinde gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanyň edare kärhanalarynyň şol sanda orta mektepleriniň we çağalar baglarynyň aglawasynda ýyladys ulgamlarynyň işleýişini üpjün etmek mewsimi oktýabryň ilkinji günlerinde başlanýar we köplenç marta çenli dowam edýär. Bu döwürde ýurtda ýyladys ulgamlarynyň hatardan çykmagy we kadaly işlemezligi bilen bagly ýagdaýlar ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Nowata çykýan muallimler jaýlara jogap bermeli we mektebiň ýyladyjy gadanlary bilen bagly gaýra goýulmasyz bir ýagdaý ýüze çykanda gazana seredýän ýörite işler bilen bir hatarda onu bejermäge ýardam bermeli ýa-da ýanyň gullugy, kommunal we şuňa meňdeş edaralara habar bermeli diýip Çärjew etrawynyň 22-nji orta mektebiniň muallimi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenabad we Kerki şäherleriniň şeýle-de Çärjew etrawynyň ençeme mualliminiň sözlerine göre mektep ýolbaşçylary nowata çykmak talabynyň fevral aýynyň ahyrına çenli dowam etjekdigini aýdýarlar. Şol bir wagtda olar nowata çykyp ýyladyjy gadanlara gözegçilik etmek zerurlygynyň näme bilen baglanşyklydygy baradaky soraglara anyk jogap bermezden degişli buýrugyň vilayet häkimliginden gelendigini aýtmak bilen çäklenýärler. Ýöne olar muallimlere häkimlikden mektebiň stasionar telefonuna jaň edilip, olaryň nowata durýandygynyň ýa-da durmaýandygynyň barlanjakdygyny hem duýdurýarlar. Nowata duran muallim ýörite depterçede özüniň gelen we giden wagtyny bellemeli diýip, Kerkili muallim anonimlik şertinde gurrun berdi. Muallimler özleriniň fevral aýynyň ahyryna çenli giýje saat 10-dan ýerden saat 7-e çenli aýda bir näçe gezek nowata çykmaly boljakdyklaryny we munyň öz wezipe borçlarynyň üstüne bir kanun goşulýandygyny ýöne munyň üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem aýdýarlar. Muallimler gize nowata durandan soň ertesi güni wezife borçlaryny hem ýerine ýetirmeli bolýarlar. Olar nowatçylykdan soň okuwçylara sapak hem okatmaly bolýarlar. Diýip Türkmenawatly muallim belledi. Türkmenistanyň Rahmet kodeksiniň 123-nji maddasynda giýjeki wagtdaky işi hasaba almak bilen zähmet haky bellenilen işiň häsiýeti bilen baglanşykly bolmadyk bolsa, giýjeki wagtdaky işiň her bir sagady sagat möçörüniň 1,5 esse möçöründe tölenilýär diýilýär. Şeýle-de bu kodeksde iş ýerine ýetirjiniň iş şertnamasynda amal etmeli işinden we jogapkärçiliklerinden gaýry başga işe çekilip bilmeýänligi hem aýdylýar. Bu aralykda muallimler Sewitiň käbir mekteplerinde bilim edarasynyň ýolbaşçylaryna para bermek bilen mejburi nowatlara çykman hem bolýandygyny aýdýarlar. Direktor bilen gurlaşdym. Ol aýyna 300 manat berseň bolar diýdi. Diýip Çärjewli muallim anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň degişli häkimiýetlerinden şol sanda bilim müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda muallimler öz wezipe borçlaryndan başga köpçüliklerin çärelere gatnaşmagy we şäheri awadanlaşdyrmak ýaly arasaçylyk işlerini berjay etmäge mejbur edilýärler. Mundan başga da olar pagta hasylyny ýygnamak we gowuçanyň ekiş, otog we çürtüm işlerindäki mejburi
zähmete hem çekilýärler. Olar ýurdun pili önümçiligine hem goşont goşmaga mejbur edilýärler. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Türkmenistan'da çuňlaşýan ykdysady kynçylyklaryň arasynda işsizlik, aýlyklaryň ýaşaýyş minimumundan has az bolmagy eli ýoky. Garyp düşen maşgarlaryň barha köpelmegine getirýär. Açlyk, mätäçlik barha köp çagany köçelerde dilegçilik etmäge mejbur edýär diýip Azatlygyň habarçylary, çeşmeler habar berýär. Çağalar şäher içinde aýlanyp dilekçilik edýärler. Olar esasan çörek soraýarlar. Şäheriň musurlaryny dörüp, içinden ýer ýaly zat gözleýärler. Indi bu gamgyň ýagdaýy günde görse bolýar. Kiçijek 5-6 ýaşly çağalaryň elini serip, iýmäge çörek beräýin diýip dilekçilik etmegi gözüňe ýaş getirýär. Diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Zenan aýtdy. Ol şeýle tebigi waýlygy bolan ila sany gaty az ýurtda çağalar çörek gözläp musur dörmelimi diýip sorady. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, az çağalar käte kafeleriň, restoranlaryň garlynda dökýän ýerlerine baryp ýer ýaly zat gözleýärler. Olaryň içinde has dogumlyzalary restoranyň işgärlerinden müşterilerin tarelkalaryna iýmän alynan naharlaryny bermeklerini soraýarlar. Çağalaryň halyna gynanyp galyndy naharlary aýratyn paketlere, lançiklere salyp berýän işgärler hem bar. Ýöne käte çağalaryň ýüzüni alyp, olary bu ýerden it kowanýaly kowýan işgärleri hem duşýarsyň. Diýip Azatlygyň bir söhbetdeşi olar beýle zatlary diňe kinolarda görenligini belledi. Onuň sözlerine görä, çağazyklar rekimdar işgärleriň beren galyn naharlaryny öýlerine alyp gidýärler ýa-da şol ýerde üýşüp bilezi oturup ýerler. Egerde galyn naharlarda et bolsa, olary biri-birinden öňürdüp aljak bolýarlar. Azatlygyň çeşmeleri soňky ýyllarda dilekçilik edýän ula adamlaryň, çağalaryň türkmen durmuşynyň aýrylmaz bir bölegini öwürlendigini, indi bu ýagdaýa bolmaly bir zat ýaly seredýän adamlaryň hem känligini aýtdy. Öňler giýje gyrym köçede gezip ýören çağı bolmazdy, ýa gaty seyrek duşardy. Indi köçede aýlanyp ýören çağalary giýje sagat 22:00, 23:00 çenli hem görse bolýar. Olar dukanlaryň satarýaly bolmadyk zaýa haritlaryny çykaryp zyňýan wagtyna garaşýarlar. Eger ellerine bir zat iýilse, öýlerine alyp gidip ýer ýaly ýerlerini iýýärler. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlygyň bir söhbetdeşi zibil örüp ýer ýaly zat gözleýän çağany görüp, ondan "Sen näme işleýän bu ýerde?" diýip soranyny, çağanyň uğurlukda tutulan ýaly gorkanlygyny we gaçyp gitjek bolanlygyny gurrun berdi. Men onu saklap çörek almak üçin 20 manat berdim. Ol begencinden ağlady. Hani senin enin ataň ýokmy? Giýjäniň içinde bu ýerde köçede näme edip ýörsiň diýdim. Çağı ejesiniň öýde yaraman ýatandygyny aýtdy. Diýip yerli ýaşaýjy bir çağanyň düşen ýagdaýyny düşündirmäge çalışdy. Söhbetdeşimiziň sözlerine görä, zibil örýän çağanyň ejesi odal gary işdi işläp öýe her gün çörek getirýän eken. Emma ol bir gün işde biline agardyp, soňu bilen ýöremekden hem galypdyr we öýde emedeklep mydar edýär. Şeýle-de çağı kakasynyň hem günnelik iş tapıp bilmeýänligini, gurulşyk dukanlaryna agyr ýük düşürip gününe 50 manat gazanýanlygyny, emma bu pulun az bolýanlygyny gurrun beripdir. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurlaşýan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, işsizlik, garyplyk zerarly, juda zerur bolan saglyk bejergesini alyp bilmeýän adamlar barha köpelýär. Gynansak da soňky ýyllarda dilekçi çağalaryň sany artýar, köp çağa vitamin ýetmezçiliginde ösýär. Şol sebäpden olaryň arasynda ýygy-ýygydan keselleýän çağalaryň sany köpelýär. Güýji bar adamlar çağalarynyň saglygyna seretdirýär. Güýji ýok bolsa ellerini serip ýyl günden kömek soraýarlar. Enatalar çäresiz. Diýip yerli lukman çağalaryň arasynda açlykdy. Günnelik gyzgyn nahar iýip bilmän ulalýanlaryň köpdigini, garnymy doýurup ýatan bir günüm hem ýadyma düşen ok diýen çağalara da duşanlygyny gurrun berdi.
Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, işsizligi resmi taýdan boyun almaýar we ýurtdaky çağalaryň döwlet tarapyndan aýratyn uly ün salada bilen gurşalýanlygyny tekrarlaýar. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň adyndan çap edilen beýanatlaryň birini aýdylmagyna görä, Türkmenistan çağalygy adamyň ömrüniň möhüm tapgyry hökmüni ikrar edýär.